Salam, hormatly watandaşlar. Bilşiňiz ýaly ine soňky 2 güniň dowamyny internet giňişliginde şol biziň watandaşlarymyzyň eden çykyşy ýa umumy bir eden gepleşigi barady. Uly diskussiýalar gidip dur, çekeleşmeler gidip dur, alalaşýan adamlar bar, alalaşmaýan adamlar bar. Bir bolmalsam şeýle sebäp demokratik döwlete barjak bolsak dürli pikirlik bolaýmaly sebäp hemme tarap bir pikire hyzmat etse ona ýene-de şol öňkü kommunistik partiýa programmasy boljak. Näme bar bärde? Özüňiz gördüňiz, özüňiz netije çykaryp oturdyňyz. Menem bir adam hökmünde menem görüp netijeni çykaryp oturdyň. Bärde gutlanmaly zat bolsa, hiç bolmany bir neutral ortada duran jurnalist şol adamlary ortaga getirip şolaryň öz pikirini birek aýtmaga mümkinçilik döretdi. Ine şonuň üçin şol Türk dowamyda ýaşol ýigide Taňry ýatgasyna diýen o medeni şullukanyş. Şular ýaly neutral ortada duran adamlar bir topar ýerde halka da döwlete de ulkamaga diýen. Men şey diýip düşünýär. Näme boldy? Birinji adam birege aýdyşdylar, diýdiler, pozisiýalaryny düşünýärler hemme tarap. Ikinji adam bardy. Näme etmeli? Şol duşdukdan soň. Men o saparaga bilen eden söhbetdeşligimde aýtdym, näme garaşýan ýa näme dilse gowy boljak. Onu men näzişde size de gaýtalap aýdyp berin. Men öz görüşüme göre ikinji adam ädiljek bolsa, onu pozisiýalar goýlaşdyryljak bolsa, adamdan onu bir ortak bir guruma döredilmek gerek. Ortak guruma diýenim kim bol? Ol hiç kim ki. Ol diňe halkyň gurumasy. Ol partiýada degişler, hereketleri de degişler. Ol halkyň gurumasy we halkyň hereketi, umumy halkyň. Şuňa şonu halk şol ideýaň daşyna ýygnansa, adamlar şo taýdan birigip hereket etseler, onu siyasi netije bor diýip düşünýär. Ýok, ýene-de ýanky bölünşige düşülşi ýaly partiýa biz gowda bizerwet bilen gidiljek bolsa, onu iş bitmez. Sebäp görnüp duran zatlar bar. Özüňiz millet bolup seredip oturýarsyňyz, bolup geçýän zatlar. Biz şu zatlar 30 ýyl bäri görüp gelýär. Näme etmeli? Men aýtdym şu teklifim, eger biz täze Türkmenistany gurýan bolsak, gurjagymyzdan çyn bolsa, ak görekden şu işe ýapyşjak bolsak, onu täze Türkmenistan atly bir proýekt düzmeli, hereket, ol syýasy jemgyýetçilik hereket bolsun. O ta her bir adam giýdi, her bir guruma giýdi, ýöne o taýda biz partiýa hereket diýip gelem zatdy, halk bolup giýer. Bir şahsiýet hökmünde. O taýda hiç kim liderim däl, ýolbaşçym däl. Bolsa eger şo koordinasiýony sebäp bolsun, koordinasiýony diýen näme üçin? Şo koordinirlemek üçin adamlar şo meselem şu mal 14-üne dewlete biz ýygnak geçirdik ýa-da miting aşabatdy. Şonu kim bilen koordinirledi? Hiç kim bilen. Özleri geçirip, özleri tapdy, özleri gurnuýar, özleri geçirýär. Beýleki adamlar ýa gurumalar, hereketler daşynda galýar. Biler şonu aýtdyk, gelin size şunu edin diýen terde gürlenilýär. O beýle bolmaly. Bolmaly biz şunu etjek bolýar, şunu maslahat edelim, nähil edilse boljak. Bizim plan ýerde plan çarak adamlar mitinge çykyp biljek. Plan welaýetde şunçarak adamlar çykyp biljek. Sizde kim bar? Kim gelip biljek? Kim gollap biljek ýerini? Şolar ýerini nädip bileleşip hereket edip biljekler ýurdun içinde. Şu wajyp. Şo zatlar edilmenden soň biz 14-üne ýygnak geçirýär diýdi. Miting aşabatda gurulmakçy. Bolýar, men häzir dolanyp gelerim, ýöne aýtjak bolýan zatym. Şular ýaly meseleleri tertipleşdirmek üçin, düzgüne salmak üçin, hökümete adamlar pida etmezlik üçin şu koordinasiýa gerek. Birek bilen sazlaşykly işlemek gerek, şu meselede gatyrşmak gerek gal, birek işine ýa programmasyna ýok. Diňe şol sazlaşykly edilse, şonda netije bor. Ýöne men diýdim bol, aýtdym sizem ýygyna eýeriň diýilse, ol bolmaýar. Birinjiden
diktatura alıp geler ýene-de. Başa barmasa da ondan güne halkyň boynuna, şol gurnarlyň boynuna halk ejer çekip ýene-de soňraky wagt näme boljagyny ýyllarda onu eýem gördük 30 ýyllar. Halkyň bir gezek köçe çykanyna gözüniň odalyndan soň ol halk bir nesillap ýene-de öýüne ýatýar. Onu ana wagt görkezdi. Şoň üçin men teklip edýän, eger täze Türkmenistan ady debigi bilen, baýdagy bilen, sözü bilen hereket döretsek, özüm siýasy jemgyýetçilik hereket, jemgyýetçilik diýen şol halkyň hereketi bolýar. Gelin şoň ustabyny ýazalym. Şoň aşagyny her birimiz gol çökelim, özüni ýolbaşy diýen adamny, beýleki diýen adamny gol çökelim. Şu ustabyň çagynyň biz hiç birimiz çykmagy hakymyz ýok, biz şonu etjegimdi. Bizim esasy maksadymız diktaturadan diýilmek. Ýurdun içine baramyzdan soň her partiýa döresler, hana registrasiýadan geçdirler, öz işlerini alıp barsalar, hökümetiň işine gatnaşak, döwletiň işine gatnaşak, parlament, hemme kişi bir adam, bir insan hökmüne haky bar. Hukuky bar. Onu hiç kim onuň eline hiç kim elinden alynap. Şonu men teklip edýär. Aýtdym hana para bilen getiren söhbetleşdiğimde. Indi şuun öz sahipamdan şonam aýdyp berýär. Şey dilse, o bolju. Sebäp görüp otyr şu mahal halk eýen bölünşige düşdi. Onun boyun almak gerek. Sebäp öňkü ýarmyndan 6 aý bolup kıýaly şol birek biz doğan diýip oturan 5 vilayet, bir doğan bir millet diýip oturan halk hana eýen partiýa bölünşigine düşdi. Ol görünüp durarlar. Indi şu zatlary täzeden ýene-de halk hereketini aylamak üçin, getirmek üçin biz şol işleri etmegimiz zerur diýip düşünýän. Ol bir. İkinciden, eger şol hereket döredilse, şol hereketiň diýmek güýji bilen şol hereketiň ady bilen bir referendum geçirip bilýär. Meselem Türkmenistan içindäki ýagdaý boýunça biz irade edäris şol hökümet bilen. Onu biz irade edäliýän referendum geçirýär. Olaň saýlawyna biz üns beremdir. Biz bärde öz saýlawymyzy geçirip bilýär, halk bolup. Näme üçin beýdip aýdym? Sebäp bizde bir unikal ýagdaý dünýä ýüzünde beýlek milletlerde, döwletlerde ýok. Bizde bar Türkmenistan. Milletin ýarsynyň köpüsi ýurdun daşyny ýanky iş emigrasiýasyna çykma mejbur boldy. Olaryň hak hukuky bar, olaryň elinden hak hukukyny hiç kim alana, ses bermäge de, saýlamaga da, saýlanmaga da. Şonuň üçin biz ýurdun daşyny da şol hökümeti gurup bilýär, ýurdun daşyny da şol parlamenti gurup bilýär, ýurdun daşyny adamlar bolup biz döwletimizi gurup bilýär. Ine bir unikal şol realyk situasiýa emele gelipdi Türkmenistanyň şertinde we ýagdaýynda. Başga hiç bir döwletde şol real ýagdaý ýok. Bar, oldyň uruşdan açyk giden milletler bar, bosgun bolup. Bizde bosgun bolup çykan, ýurtdan çykan millet ýok. Bizde iş gözläp ýurdun içinde eklenjini tapman ýurdun daşyna çykan halkymyz bar. Ine tapawut şutaýdy. Şonuň üçin bizde dolu mümkinçilikler bar. Şolar ýaly parahat ýoly bilen, kanuny ýoly bilen döwletimizi dikeltmäge ýa diktaturany aýyrmagy. Şu zatlar biz edemizden soň dünýä döwletleri görür, ölçerir, deňeşdirir. Aýdar näşulyň edýän dogry biz şolara gol ýapýar. Sana şu Belarusyň oppozisiýasyna gol ýapyp oturşlar ýa. Lukashenko şu Martenko dogry diýär. Gülmatar döwletler ýa Amerika ýok. Onu öýde ýa diktaturalyk gollaýmasa başga gollaýan adamym ýok. Şonuň üçin biz şu işleri başlasak, biziň etjek işlerimizden netije berer diýip men şoňa ynamlaýdy. Ol bir tarap, o ýurdun daşyna aktivlik. Ikinci tarapdan şu ýurdun daşyna aktivlik, ýurdun içine de hökmen täsir eder. Hani her biriňiz mümkin kadar jaň edip aýdyp oturýarsyňyz da, ýurdun içine ýylyňyzda galan, dogan garnaşlaryňyzda düşündirip oturýarsyňyz, şu rejimden diýmaklygyň gerekligini. Bu olar gorkup oturýarlar, düýün gorkup oturýarlar. Bu näýem ikirjeňlenip oturýar adamlar. Erti batyrlanyp başlary. Biziň hereketlerimiz daşynyň görüp içinäkilerim herekete girer. Bir sağlaşıklı proses, başlaça boljak geldi. Ine şu üstü bilen biz manifestom geçirip bilýär, protestom edip bilýär, referendumum geçirip bilýär, dürli meseleler boýunça. Soň şu taýda döredilen guraman adynyň biz dürli halkara guramalary, döwletleriň parlamentlerini, ýol başçylaryna göni
Guruman adından hat yazıp uğradıp bilet. Ine şu taýda son bir ine özüni gelecekde partiýa lideri ya ýurdun içinde wezipede nämede halkyň öňünde durup işlejek adamny şu kagdan aşagyna gol çekyp biler. Men şonu ünleýän. Ine ikiden teklifim var şu ikinci adam hökmüne. Bolya oturdular, düşündüler, çekeleşdiler, bir diýjegin diýdiler. Ahyrdan bir netije geldiler. Şu dowam etmek bar. Men şu işin dowam etmeginiň tarapdary. Bir gezek gürleşdiler, üýtdiler, çaşdylar bolmasyn halkyň karada galjak. Yani inni näme bolar? Şu inni näme bolar diýilmezlik üçin indiki hereket ikinci adam men şeýle bolmaly diýip düşünýär. Yok, siz başka adamı görýän bolsaňyz, onu hana tutaýdy. Ýadyň, aýdyň, bizim esdeli diňläli nähil bolsa o bolsun. Şoň üçin men hiç kimiň göwnüne de degmek istämän, hiç kimiň programmasy dogrudur, ýalyndyr, o zatlarym ortadan aýdýar. Biz diňe şu mahal halky birikdirmek üçin, bir syýasy netije gelmek üçin biz öz şahsy ambisiýamyzyň üstünden hemmämiziň ätläp geçmegimiz gerekdi. Şol halkyň aladasy bilen ýaşamagymyz umtylmaly. Şoňa da ikinji adam hökmüne bir umumy hemme kişi halk üçin bähwit gerek bir ortak gurumy döredilmeli. Ol hiç kimki däl, ol halkynky gerek. O täze Türkmenistan proýekt ady bilen şonu girsek hemmämiz şoňa rady bolsak gelin halkyň öňüne oturup her birimiz şu programmada görkezdilen punktlardan hiç birimiň çykmagy hakymyz ýok diýen kagada da gol çekeli. Ine şonu iyi misalalyk bor diýip düşünýär. Ol elbetde ýurda barlaryndan soň her bir adam, her bir hereket, her bir partiýa öz kalbyny nakydyn halka aýtmagy hakly. Şu taýda da hakly. Ýöne şu mahal ýurda barmak aýdylýanda halky bölýär. Ýurdun içine baramyzdan soň halkyň öňüne çykyş edip, ine bizine bir şu partiýa, ine biz bir şu hereket, biz şu zatlary etjek bolýar diýende halk şu içinde oturup deňeşdirsen, 3 aýyň içinde kimin gowy kimin elbetde. Biz daşyny nakyllar bilen görleşip bilýär, eşidýär. Emma ýurdun içinde nakyllar eşdip bilen hemme zat. Deňeşdirip bilen deňeşdiräni aýdyp bilen mümkinçilik ýok. Hatat bir şaýyň dowamyny Türkmenistanyň telewizionyasy şu halkyň elinde giýje günü görülecek bolsa. Kim gelse de açyk tribuny bar. Men ana sahypamda şol halkyň sesat çykyşlar edilýän bolsa, şo taýda goý halkyň sesi bolup 24 sagatlar telewizionyna işlesin. Gerek adam gelsin, studiýada ýa videosyny urasyn, ýörüýte goýulsyn, men pikirim şeýle dip. Şeýdip biz halkyň pikirini öwrenmeli. Şeýdip biz halkyň hak hukugyny gaýtaryp bermeli dip düşünýär. Her bir adam duýmaly, öz sözüniň dinlenjekdigini. Goý kabul edilmesin, ýöne dinlenjekdigine ynymly bolmaly her bir adam. Ine şoň üçin şu zatlaryň uğrunda hereket edip. Şeý dilse de men dogry bolar dip düşünýär. Inni şol ýa-ni şolun ýygynyň şygyndan soňra adamdyň maňa giýje günü gelýän hatyň janyň aňyrsy bärsi ýok. Ýurdun içinden hem gelipdi, onu aýtmak gerek. Daşyny nakyllar giýje günü jany edip durlar. Esasan hem şu Türkiýede akly. Sonra birincisi şol 13-üne geçiriljek, erti geçirilmeli şol ýemy bar diýdi. Miting. Şolum ýol başçylarynyň biri maňa jaň edip aýtdy, "Halmara da biz geçirjek bolýar, ýöne ýerini, wagtyny soňra aýdar, aýyň 13-üne, 12-sine aýdar, telefonlar bar, onuň şo tak jaň edip bilseler nira barmaly näme etmeli." Men soradym, kimin hereketi, bir halkyň kimi ýa bir partiýa herek başga adamlar bolan. Ýok, bidiňe arasda halkyň hereketi kim gelip goşulsa goşuly bermeli. Biz bu taýda partiýa saýagylarynda ýa partiýalaryň adyndan çykyş edilmeli. Hiç bir adam şahsiýetiniň ady ýokdy, halkyň hereketi diýip aýtdy. Bolýar. Ine şol erti nesip bolsa şol çykyş bolmaly. Nirde boljak, haçan boljak, men şu manny damdan ýerden jaňa siz bilen görleşip otyn, entek mena bilemem. Habar gelse men gönüň aýdar. Ine näme bar? Mitingler bardy. Türkiýede kanun şol köpçüligiň üýtmeliğin gadagançylyk häzire aýrylana. Şol biziň 28-nji maýda geçirjek emamyzy maý ahyryna geçirjek mitingimizi şol koronavirus zararly gadagançylyk girdildi. Şondan men şo gadagançylyk aýrylanak ortadan ötenmezler. Näme bar bärde diýmek? 50 adama çelli, adamlar ýonanma hukuk bar, ondan ýokary ýok. Diýmek 49 wagt ýonançylsa hiç kim olara alal berjek. We
Ýygnaşmaklaryň esasy maksady näme? Birek-biregi bilmeklik, duýmaklyk, gorlawyny, adamlaryň birek-biregi barlygyny bilmeklik, biziň bir milletligimizi duýmaklyk gerek. Şol üçin şol mitingiň men üçin iň esasy wajyp beri şol. Ol ýoksam ol 50 adam ýeşenden Gurban Gulyň medem tahtynyň düşüp ylgap gaçyp gitmejegen belli. Ýöne şu taýda şol mitinge gelýän adamlar birek-birege ynanyp bir maksada gulluk edýärlerini bilip gelýärler şu taýda. Şu birek-birekden gorlaw gözläp geljekler. Mene şo wajyp. Şonuň üçin şu real mitingler goý 50 bolmasyn, 10 adam bolsun, 20 adam bolsun, 5 adam bolsun geçirilip durmaly. Şolu halkyň ýa-ni jebisleşmeginiň alamaty bolup durdy. Şonuň üçin näme edýän bolsalar, ana goramaçylar özleri çykar, özleri aýdar. Men berjek maslahatym ýene bir gezek şol ertek geçiljek mitingiň ýany. 50 adamdan geçmeler miting gatnaşaklaryň sany. Ondan ýerini özüňiz belli edin. Menden size haýyş ilçhanaň öňüne barmak gerekden. Barylsa boljaklar. Ýene bir gezek aýdýan urskot berilmedik ýerde görünmek bolan. Parklar barmy? Ýene bir ýer barmy? Teredin özüň seýil barmy? Geçirin, nirde geçirýän bolsaň. Ýöne goralgy ýere, gadagançylyk ýere barmaňadylar. Ol provokasiýa bor. Sebäp Türk hökümetem Türkmenistanyň resmi edaralaryny gorumalaryny gorumaga borçly. Borçly. Hakly däli borçly, şonu hökmen olar edämeli. Onu şu zatlardan uğrap edilse ol miting ýerine düşer dip umid edýän. Bu adamlar çyksylar, aýtdylar. Ýöne haýyş şol başdaky mitinglerdäki ýaly 5 vilayet, 5 togan, bir millet diýilen debiz bilen çykylsa, ören ýerlikli bor diýip düşünýän. Birincisi, ikincisi diktaturanyň ýa diktatorun häkimet başyndan gitmegi edilýän talap, syýasy talap bilen çykylsa, ol hem düşünükli bol. Ýöne ol o taýda ol Gurban Gulyň portretini ýakmak gerek gel Türkiýe territoriýasyny olan kanun boýunça bolunan. Biz näme öz ýurdumyzyň içinde etmeli o meseleler. Bilem düşünükli bolsa gerek yani. Enne beýleki mesele bar. Debetan ýol başçylary elan etdiler, biz ine 14-üne buyurgun Türkmenistanyň Aşgabatda miting elan edýär, adamlar şoňa gelmeli, pul bayragym bar, şular ýalyp aýdylan, men öz bilýän zatym aýdy. Bina hil bolup biler. Men olar näde gurnaýan, kim bilen gurnaýan, näme üçin gurnaýan, men habarym ýok. Men olar bilen pikir alşan ýa pikir paýlaşan adam däl, ýa men maňa jaň edip menden maslahat soraşan adamym ýok. Öz bilenlerini özleri diýär, diýmek jogapkarçylygym şonu gurnaýan adamlaryň boýnuna düşýär, dogrulygyna we lükkeligine. Ýöne durmuşda bar bolan zady aýtmak, duýdurmak meniň pardym we borçum. Bärde hiç kim aýagyny masylşanak, elinden çekenak, halkyň, döwletiň bähbidine göre hereket edilýär diýip aýdylýar. Aýtmakçy bolýan zat. Şonu nowral aýtmakçy bolýar. Birinciden taryha ýüzlenelim. Bir jumut. 92-nji ýyl, 95-nji ýyl, soňra 98-nji ýyl Abdukul Barkaýdan, soňra 2002-nji ýyl. Şu hemme geçirilen mitingler, geçiriljek mitingler, planlaşdyrylan mitingler ýa garşylyklar, şu diktaturan garşylyk hemmejigi Aşgabat şäherine planlaşdyryldy. Başga ýerde däl. Şu Aşgabat düşmeli, paýtagy şu taýda bir garşylyk görkezler. Şonu hem durmuş hem wagt näçe gedip bize subut edip berdi, şol hereketiň ýalňyşdygy. Näme üçin? Islenip paýtagy watandaşlar hökümet tarapyndan gaty berk gorulýar. Alaytada hökümet diktator bolsa, diktator rejimine bolsa, olar öz howpsuzlygyny hatda ýol geçjek ýoluna çelli bagladylar. Görýäňiz aynalarına çelli garaltdylar ýa ýapdylar, açmalar, şo köçe tarap seretmeler, şo köçelerden geçmeler, bütün köçeleri ýapyk goýýarlar, 2-3 saat öňünden şol bir adam geçjekmiş diýip, şeňmi?
Ondan beýleki tarapy, ol özüniň gowruk tarapy, ikinji tarap halkdan gowrulmak tarapy bardy. Şol bärde men bir zat aýdym, dogry düşünjek bolun. Köne Aşgabat bilen täze Aşgabatyň tapawydy nämedir? Köne Aşgabatda adamlar kiçinrek mikroýollaryň içinde ýaşadyr, 3 etaj, 5 etaj daýlardan ibaret bölek mikroýollar ýakaçar. Inni Niýasyň döwründen başlap nämeler guruldy? Dik duran kömelek ýaly öz başyna ýeke duran wysatga jaýlar esasen. Näme üçin? On strategiýasy üýtgeşik on kellesine guýulanda atpa ýa bilýän zaty bar. Meselem, şol kiçinrek ýaşalýan jaýlarda, aýdyr gurmak ýaşalýan jaýlarda agdy bir bolýar halk barıp birek ýatyna, toýuna gatnaşýar, näme habar bolsa ine birek bilen eşdeşipdi. Ine goňşular ine bir mikroýonyň içinde hemmejigi çağılar bir mektebe bir sady gatnapdy, bir tanış köçede duşýar, awtobusda işdi. Millet ısnışıp ýaşaýar. Jebitleşip. Ine ona gün açyk mysal ine Özbegistanyň mysalyny ine mahalla diýerlerdi. Bir mahallan adamdy toýuna miýatyna hemmesi halk bolup üýşüp sowýarlar. Birine kömek ömgerek bolsa, yetim çağıda bolsa şol özleri eýelik edýär, ýaşuldy we ýaş kiçildi we. Şo zatlar, şo tejribäni görüp Niýazow bilen halkymyz agdaly taklamak üçin, jebitligini aradan aýyrmak üçin şol herse bir ýerde duran ol wysatkalary gurdy. Indi özüňiz seredin, bir wysatka bilen ikinji wysatkaň arasynda näçe tapawut bar, giňişlik bar, boşluk bar. Adamlar şo bir öýden çykyp beýle köýe myhmançylyk barmasyn diýilýär. Bir. Ikinciden şo wysatkaň özünde ýaşaýarlar, birinji etajda ýaşaýan, şol 7-nji etajdaky ýaşaýan tanýan rediýan. Ýok. Şäp o liftli gelip, liftli düşüp, liftli çykyp gidýärler. O taýda goňşuçylyk alamatlary ýa gatnaşyklary ýitip gidýär. Uly ýanky megapolis ýerlerde, şäherlerde aslynda da bar. Ýöne bizinkide ýöreýte gurnalar. Inni boşluk, giňişlik ikinji tarapdan başgaça ullanylmak maksady bilen edildi Aşgabatda. Ýanky военный terminologiýa bilen aýtsak, простреливаемый пространство diýerdi. Açyk atış meýdany. Görnüp durdy, öň elini aýaty ýaly, oklaw ýaly, görnýärler ine düpde teki giňişlik. Näme üçin? Şo eger halk mitinge çykdy ýa gowgalana galsa bir öýüň adamdy beýleki öýüň adamsyna ýetmek üçin arat ýol geçýänçe olar ýa pürrelep oturjak halk. Ikinciden maniowr aýlanşyp dolanşyp üçin gerek polislere de harbylara da şo taýda tank salsyn, goşun salsyn, o öýleri ýekelikde gabyp saklamak gaty aňsat. Eger şol öýler ýanyş şeýle bir hatara duran bolsadyr. Onu o taýda da kän edibiljek iş ýok. Emma toppak ýeke ol kömelek, gelin kömelek gel, o taýda bir taýda bir goýulun wysatkalan adamdy hiç açan bileleşip bilmeýär. Ýygy oturan adamdan bileleşip biljek mümkinçiligi ýok bolardy. Ine şo maksat bilen şeýdip bir-birinden daşda gurdurdy Niýazow. Ol ýöreýte planlaşdyrylyp edilen iş, anladymyň? Onu guran arhitektorlar bilen ýerde näme üçin edilýäniminden on mäş 20 ýyl odalan görleşip bar. Ol şo öz janyny halkdan goramak üçin halky üzüňe saklaýar birekden şoň üçin edildi. Ine Aşgabatyň şerti şol. Häzir Aşgabatda mitinge çykmaly bolsa, birinciden adamlar nire çykmaly, haýsy ýere. Ol bir düşünükli bolupdy. Ikinciden çykjak adamlaryň sany näçe? Biz bilip otyr sana aýdylýan sifirleri inansak şol 120 000 tan polisi bar diktatoryň golasynda. Ýene de 20-30 000 40 ýanky mehemen işler bar. Biz goşuny hasaba etmäýdi. Ýöne olar ýa harbylarym köçelere çykaryp ana vertolyotlar uçup berdiňi habar geldi Aşgabatda. Gorkuzmak üçin edilýär elbetde halky. Başga hiç zatlar ne bizde güýç bar diýip. O akyl çaşan diktator nämedenle gelişmändir. Ine ýagdaý şolar ýaly bolupdyr. Ine şo geçen 30 ýylyň taryhyny aýdyp berdim. Ne haýsy ýyllarda şo ähli edilen çykyşlar Aşgabatda planlaşdyrylyp, başga edilen teknik bilen hiç birini şo döwrüň ýaşullar kabul etmedi gynansa. Ine gelen netijede şo näçe adam ýitirdik. Men elmidam aýdyp gelýän zadym
biz 5 welayetin halkyny den galdyrmaly. Diňe welayet däl, ähli etraplary, şol döwür 68 sany rayon bardy Türkmenistanyny, ýene de 12 sany şäher bilen. Şolaryň hemmejigini men den şertde bir günne galdyrmaly diýip teklip etdim. Şonuň şuny çelişip çekdi. Şol wajyp, şol gerek, şeýdilerini biz onu bir günne ýeňiş gazanyp berjek diýip aýdy. Sebäp bütün halk den alsa, olar nämesin haýsy bir ýere polis ugrasyn, haýsy bir ýere goşun ugrasyn. Birine bolmasa beýlekisine bir etrapda ýa bir welaýetde halk üstünlük gazanara. Şonuň aňyrlygyny gider bütün döwlete ýaýrap. Goý Aşgabat oturup bersin öz paýtagtyny. Gaçyp geçdi han mollugy. Emma biz häzir şol Aşgabady şu tak mitinge çykmalıysak biz halky duzaga ýa gapana salýar diýip düşünýän men düşünjem şol. Isle kabul edin, isle etmeň, ýöne duýdurmak borjum. Şol 95-nji ýylda oglanlar ýanky köçä çykarlaryna mitinge ine şolary başda 500 adam çykan bolsa, şol merkeze barýança şolary eýem KGB aýryp şol köýne şäherde bir bölüm eýlasop, bir bölüm beýlasop şol merkeze barýança şolardan 100 adamy malmandy. Men onu göremek, ýöne aýdym gören adamlaryň şaýatlyk etmegini men şolaň sözüm getirýän. Şuň çyksalar näme derler olar? Ondan bir şäherde adamlar mitinge çykaryp gerek netijany alyp bolarmy? Men pikirimçe ýok. Olaň şol hökümetiň elindäki gara güýjü görüp men şundan uğralyp aýdym. İkinciden halk taýýar dälkä şuny yglan etmek diňe bir şäherde gerekmi? Bir taktik, strategik uğurdan bir ýalňyş diýip düşünýär. Sebäp halka da bir arka durary beýleki welaýetler, beýleki etraplar gerekdir. Şumal Aşgabatyň çykdy diýelik, haýyş edilip çykyldy, öýüde çykdy ýa pul üçin çykdylar, goý çykdy diýelik. Şular gollama adam gerekdir. Eger halk ayağa galyp bir zat etmeli bolsa, onu beýle halkyň arka durmagy gerekdir, ýa köçä çykmagy gerek. Jan, şo bolmasa, onu diýmek netije öňünden belli. Öňkü şo goýup berilen ýalňyşlyklaryň zarar netijesinde 95-nji ýylda adamlar tutuldy, 2002-nji ýylda adamlar basyldy. Şondan soň 20 ýyllap ýatda göres. Adamlarda isler galmady, gözünde gorky sebäp şol tutulan adamlar hökümetiň edip jazalanyşyny hemme kişi boldy, men onu gaýtalap oturmaýyn. Biz şonuň 3-nji gözek şu gorpa öz aýagymyz bilen barmalymy ýa ýok? Men sahypamda ýazýarlar barda, ýene şola bir zat etjek bolýar bolsa garşy çykýar. Ýok, men hiç zada garşy däl, men ýeke zada garşy, halkyň nä hakkany dökülmesi. Men şoňa garşy. Biz şu mahal bir däne ýetişden, öýleri ýetişen, onu bizi ýetişdirende ýetişen ýaşlarymyz bar. Şolaryň entep bulanmadyk akyly bar, arasda ýüregi bar, hyjy bar, şu watan düzetme, şu watana hyzmat etme, şu watana ýaşama. Şolaryň eline urmagy biziň hakkymyz ýok. Şolaryň ýoluny beklemäge biziň hakkymyz ýok. Men şondan uğralyp aýdym. Eger häzir şu gurnaljak miting başa barjagyndan men başa barmajagyny ýakyn görýän. Sebäp hemme zat hasap edip çykaryp oturýar. Bilen bärden asmandan alyp gürlemde. Ýurdun içinden hem hani gece günü haber gelipdi. Bar diýen Murat bilen bar ene ýöne biz gaty azlyk o taýda 10 adam, bu taýda 30 adam. Bütün halk taýýar bolmasa nähil boldy. Ýene şo öňkü ýalňyşlyklarmy diýip aýdýar da men den duşlum. Kiçerenraklara onu bilen ak nämetmeli bolsa biz taýýar ýa-da şu rejimden ip otup ana akçaky oturan millet emarda. Ýöne şu zatlar hemme 5 welaýet taýýar bolany den bir günne galmaly diýip aýdylýan pikir şu. Şonuň üçin ana debeten ýol menden haýyş etdiler, men näçe gezek ene jaň edip gejesi bilen şuny ýatamak men dogrusyny aýtsam. Näme etmeli biz barmalymy ýurdun içinde dogan garnaşlarymyza aýdylim, Aşgabatda da bar öz garnaşlarym olar çykmalar näme etmeli hamrada. Debete bilen görüşjek bolýar, çykyp bilen de telefonlary ýok diýer. Ene seredin, men telefonum bar geje güni jaň etsem. Açyk hana jaň edip durlar. Saparaganky bar.
Beýlekler näme goýunak siz ýol başsa men hiç kimi igenmek pikir bilen aýdamak janym ýanbaý diýen sebäp adamlar näçeginden iki urmaly bir çykyn düşünüriň näetmeli nädilse gowurjak şu edýän etjek bolýar işiňiziň netijesi nämedi men oza bilemaksyň näme planlaşdyrany näme ýemedýänlerden hana halka düşünüriň şuň geýjeni men nickname'ini aydayn gatyborasy ýok men Kasım barynjy diýip bir ýyldaşymy watançy ýigit diýenem ol menden bir 10 ýaş kiçiňrä adam gece ýaryndan soň jaň edip aýdy hamra da ýatyp bilemek şolar ýal men jaň edip so dewletan ýol başçysy bilen görüşjek bolýan Murat Gurbanow bilen telefonu beren akşamçy ýazdym jaň edenek jaňlaşyp bilemek sizde şoň telefon ýok bolmasa beriň men jaň etjek ýerimde galan ataýdak adamlar biz nädip hareket etmeli men bir topar zatlary bilýän ýollary bilýän belki men maslahat etjekdim men çykyp bilemek diýip şolar üçin beriň jogabyny men üçin ýagdaý eger bütün döwlet taýin bolmasa men diýjek bolýan zadym şu mitinge häzirlikçe ýatyrmaly. Ol gerekkä bütün halk millet taýýar dälkä onu etmek. Ýene biz halky büdüredip burunny ganadar. Ondan soň haçan ol halk aýnaljak men onu bilemem. Bizim ömrümüz ýetermi o zatlary ýetmezmi? Ondan soň ol mitinge geçirmek üçin bir özüňe bir şeýle bir önümli şeýle bir güýç bolmaly. Ol dünkü çykyşyp oturan aýallygymyz aýdy nädip barmaly ýollary ýapyp gelmesi diýip. Hawa nädip barmaly aýdyň onu halka düşünüriň. Hawa. Ol aýaly ol sen Harmuradyň tarapdary ýa Saparyň tarapdary diýip onu käýemek gerekkä. Şu käýýän adamlar onu siz dewletiň tarapdarydy. Onu size ol denanyň üstüne islam sözüňizi, paýş sözüňizi aýdyp bilýän bolsaňyz gelip men sahypamda ol denanyň öz pikirini aýtmaga haky ýokmy? Men bir şo taýda halamadyk zadym şol men adamy söýünüş Harmurad söýünüş diýip şol öňküden däp bolup gelýän ol ýa-da etika adamlary işde zatda at tutulanakda atasynyň ady bilen bile tutulýar bu dünýäde bar-da. Ýöne men şonu meslema türkmençilikde şol Harmurad ady diýilse ýeterli. Şola mullukan hormat. Ýöne däp boýunça gelýän zat bar aňyrdyp edarada ömede çykyş edilenine bir döwlet adamsyny ýa bir islenlik edaran ýol başçysyny ady atasynyň ady bilen bile tutulbaýdy. O taýda geňerlik ýa-da zat ýok. Ýöne ol denany beýdip üstüne azgyrylmak onu öz pikiri üçin gaty ýalňyş diýip düşünýän. Ol dewletany ýa beýlekini ol beýtdirip ol abry beren, biabrylyk etdi. Men gözümde hiç bolmady. Halkam onu şeýleçe düşünýän badyr içinde. Öňkü çykyşlara gülli alby çykyşyň bolana gowy sen o plana ýapylanyň ýa plana ýykyldyň. Bagyşlan ol öz pikirini aýdyp otyr. Sizem şo taýda ýazyp otyňyz, siz görkezip otyňyz kimiň tarapdardyr. Men sizi pozamaga şo taýda. Men aýrjakladım diňe paýş söz ýazsaňyz. Medeniýetli söz bilen ýazsaňyz men onam gör. Ýöne men ýa baryp ýa meni gollayan adamlar bar. Siziň saýtyňyzda çykyş edeni gördüňizmi? Ýa şoluň ýazylanyny, pozulanyny gördüňizmi? Ýok. Näme üçin onu hemmäň gelip bäri poq dökýär. Şo adam syýlap bilişiňizmi? Öz-özüňizi. Birinji nobatda şo eme ýazyýanlar, komment ýazyýanlar. Hiç açan bizi beýdip halky biz birleşdirip bilmedi. Eger şol urdan uğralıp işleşecek bolsak şolar ýaly ýazdaý bilen. Ol denany beýdiýmegden gaty utançdyr ýigitler. Onu berin medeniýetli jogaby. Näme gerek o taýda paýşda ýazmak onyny beýdip kemsitmek. Men onu aýrybam bilýän emesini gerek bolsa, ýöne men onu aýyrjak ýa onuň pikiri, ol sora berýär. Jaň edip tapyp bilen akly siziň liderinizi. Näme üçin siz geýje güni jaň edeniňizde men jogap berýän olar bermeliler. Eger bir halkyň öňüne çykan adam bolsa hemmämiz deň jogap bermeli. Men kursi dawasam ýok, hiç dawamam ýok, ol adamlar tanamagam, näme etjek bolýarlaryny bilemagam. Ýöne men halkyň ykbal bilen aladylan aýdýan şu zatlary. Başa barsa ne ýaşy, başa barmasa onu ýenem ganyna küçüklük bor. Onuň näme onuň indi sapar $500 bolmady, indi $1000 teklip edip galan halkam gyrmalym. Bir garaşyň bir men maslahatym
umumy ediljek bolsa, hana şu ikinji ädim aýdyp berdim, soň üçünji ädim bor, soň ahir soň gelinler bir netije haçan biz halk bolup bir gün aýaga galmaly. Siz içinde öz tarapdarlygyňyzy taýýarlaň. Men taýýarlap otyryn, taparagy bilen. Siz näme üçin taýýarlaňyz? Taýýar bolan gün etmeli borda. O taýýarlykda näme ony bir toýa baryp gelen ýaly däl. Gaty ullukan jogapkärçilikli iş boyun alındadyňy. Men düşünýän, ya hasyl özüňizi bir şeýle bir uberini çözdü diýýäňiz, diýmek siz o taýda garaşyp oturan adamlar bar bolmaly. O garaşyp oturan eger hökümet çalşyljak bolsa, onda diýmek öňünden nemme zat alalaşylar. Bir ýöne bir dila videomuzda göz için adamlar köçäp çykaryn, olar gitdi sizem geldiňiz bolýar. Ola hem halkyň hem hereketi ya halkyň revolýusiýasy ol köşk agdaryşygy bolýar. Bütün halk hem welayet gatnaşmady. O tarapyny edilýän daşy ýazylýan hakykat. Yok, biz özümüz şu zatlary önemli diýäsiň, onu aýdyp berin, näme ynanyp aýdýan. Bir şäheriň adamsy bilen bütün Türkmenistanyň ykbalyny şuň çözüp bolarmy? Men inanmam. O şäherde döwletiň hemme garagyjy jemlenipdi. Ya şol garagyjy bilen eýam alalaşyk edilýär bu zatlar, ya da halky şol gapdama uduzaga salynýar. Men pikirim, alalaşmaň özüňiziň ýöne ýenem bir gede haýyş edýän şu mitingi gurunýan adamlar. Şuň wagty däl häzir. Halk entep ayağa galyp betişen akmynyň bir aýdan boljakmy, ýarym aýdan boljakmy, 3 aýdan, 5 aýdan men onçosun bilemok. Biz halky taýýarlamaly. Gece günü şuň üstünde işlemeli. Başka hiç tat yok. Ol gowurlady, bu erbet aýtdy, biz onu gorlaýak, muny gorlaýak. Gorlaman, özüňiz gorlaňda hana şu diktatorun garşysyna gideliň diýen. Biz näme diýer? Şu zatlar aýtsaňam, ene sen gıybet edýän. Yani onu aýtmasaň, onda biz näme siýasatçy bolýar? Görüp duran howpumyz bardy, gurrun etmesek adamlar